Assalamu alaikum hormatly ýaşlar. Şuň 2026-njy ýylyň 18-nji apreli hepdäriňem şenme güni hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallaryna. Hormatly ýaşlar, şuňky biziň çykyşymyň temasy Türkmenistan bikanun prezident çağıly bolan aýaly ýydarlýar. Şu barada urunlar alaytada şu Maral Annayewa yaş gelin boyunça yani iki çağılı gelin Dubai'da tutturup yani Interpol'un üstüyle Interpol'u ve onam tutup Türkmenistan'a Serdar Berdimuhamedov ilktirdi ve Serdar Berdimuhamedov bir tane ayal maşgala 30 yaşlı ayal maşgala onun iki çağından korkup Interpol'a verip şola öz vatandaşlarını, öz građanlaryny Türkmenistan'a getirdi. Elbette izolator, elbette yankı emhemen izolatoruna eltip şoýurdy, oň üstünden yankı hemme et bolýan zatlar edýär. Gelin inni bir temamyza geçelim hormatly ýaşlar. Men şuňky temam diňe şu Annayewa Maral bagşlaýan ine görebilirsiniz. Annayewa Maral öňçeriň o haramdada gidip Marda kendini açýada, o ýerde owuzak diýip halkyny alap, gallaryp atylyksy, ýani eksport edip Hytaýlara Türkmenistan satyp başlap, atasy Gurbany Berdimuhamedov gidip oruslara ýykylyp gördü, pul ýok. Erdogan ýykylyp gördü, pul ýok. Arap döwletlerine gitdi, pul ýok. Amerika gitdi, pul ýok. Awstriýa gidip pul sordy, hiç kim ünferen okmagy. Gidip Hytaýa watany satdy. Hytaýyň mardaky kendileri Hytaýa berip, şo ýerde ömürlük arenda berip Hytaýy ýani Türkmenistan'a satdy. Faraon ýanlaryna lewapda eýem Hytaý magazyny köpürlendi. Faraon ýanına gaz kendisine eýem Hytaýlar sokdy. Biz Hytaýy bergili. Biz Hytaýa bergili bors. Mundan beter. Hytaý biziň territoriýamyzdy alar. Häzirki döwürde Türkmenistanyň ýagdaýy gatagyr. Ataly ogul pul tapman, näme çeginmän, döwlet dolandyk bilmän, ukypsyz bolan soň, hünärmensiz bolan soň Hytaýa satyp watany pul alyp öz rejimini saklaýar. Bulan wagty geldi, wagty gutordy. Türkmen halky uklap ýatan soň şoň wagty çekilip dur. Birden bir gün Türkmen halky galan ýagdaýyna şu zatlaryň hemmesi tamamlanýar. Gelin öz temamyna geçelim. Ünferin şu turatda Serdar Berdimuhamedov, Gurbany Berdimuhamedov o ýaxşy şow oň ýallagy we hakyky gahrman aýalyny ine Maral Annayewa 30 ýaşly gelin, akylly, ýanyna melek diýip 12 ýaşly çağajyk, ýanyna da Niýaz diýip 10 ýaşly çağajyk. Ine ünferin şu aýal maşgala ýagny Türkmenistanda ýaşady. Ünferin özüň bir pursat üçin eni hökmüne, gözüňe birinji getirin. Şular düşünjek bolsaňyz. Çağlarymyzy gorumak isleýäris. Emma goru ýerine gorky, zorluk we umytsızlyk bar. Maral Annayewa, gelin şoň ukbalyna berýär. 30 ýaşynda. Onuň iki gyzy bar, Melek we Niýaz. Olar mektebe gitmeli gyzlar, gülmeli, huglukda ýaşamaly gyzlar. Olar gorky bilen ýaşadylar. Maralyň aýtmagyna görä onuň adamty polisiýa işgäri onu we çağlaryny urýardy. Ol kömek sorýardy. Ýani köşküň ýanyna baryp köşkü dozjak bolup şo ýerde bir hep tarap ýatdy. Köşkü barjak bolup öz ardyny aýjak bolup gynatan bolmady. Şondan ol gaçmany mejbur boldy. İlk bilen Irana, soň Birleşen Arap Emiratlaryna. Ol ýerde ilkinji gerek açyp gürläp başlady. Ol ýerde ol bikançylygy, ýani Türkmenistanyň adalatlygy gürläp başlady. Ol siýasat bilen meşgul bolmady. Öz içindäki gören kynçylyklaryny beýan etdi. Boldy. Ine şoň üçin ony şoň ses üçin ony tapdylar. Ses üçin yalan aýplamalar goýdular, sakladylar ve Interpol'un arkası bilen, ýagny şunu bir terrorist, uly bir zat diýip şonu tutup alyp gitdiler. Ine şu orada bir bellemeler ünferin. Rejim bolanlar, onun nefsi,
Onun ýanky halka bolan söýgüsi ýa-da halka bolan bir garaýşy belli. Onun garaýşy halky öldürmek, gysmak, halky gıynamak, kirletmek adama diýer. Kim bolaýsyn? Sen polis ministri bol, basylykky diýen Mülükow ýaly. Sen MHM ministri bol, Annaýew ýaly ýok bolup diýen. Sen kim bolaý tapagy ýok. Sen hatda Gurbany bilen Niyaz bölüp şoň komandasyna bolaý ýitirmedi ýaly. Bir näçe wagtdan soň. Şoň üçin sen aýally, akylly bol, sen daşowly bol, sen marly bol, sen lewaply bol, sen balkanly bol. Egerde öz pikirini aýtsaň ýok. Ne? Biz şo döwlete geldik. Bu döwleden ýaşaýan döwletde hemme içindäki ýaşa çykyp otýar. Türkmenistanyň. 15-nji aprelde Marali ve onun iki ýerini Aşgabatda gurupdylar. Ol onun gaçan ýerine, onun gorkýan ýerine urutdylar. Iň kynçylykly zat ol ýekide däl. Şu ýaly taryhlar köp. Mysal üçin Alişer Sahatov, Abdullah Orusov, Merdan Muhammedow, Farhat Meymankuliyev, Ruşen Kılıçev, Serdar Durduliyev, Saddam Gulamov, Jumatapar Dädebaýew, Perhat Genjiyev, Maksat Baymuradov, Döwran Imamov, Umurzak Ömerkuliyev, Azzat Isakov, Melikberdi Allamuradov, Umida Bekçanowa ve aýdy bermeli. Biz diňe bilýänlerimiz aýdýar. Türkmenistanyň içinde türmelerde ýatanlar bar, Türkmenistanyň içinde tutulan ýitirim bolup gidenler bar. Bizim bilmeýänlerimizden köp ine gynatagam şo ýalda. Ine şunça adamlar hor ýani rejim diňe öz pikirini aýdanyň üçin Türkmenistanyň adalatynyň ýoklugy şonu düzeltmeli diýip aýdanyň üçin ýok edilse onu o döwletde ýaşamaň geregi ýok. O döwlede watan diýmegem geregi ýok galy. Ýalyn kommentarda näme pikir edýär? Şular ýaly her bir adam aňyrtynda bir maşgala bar. Çağlar bar. Garaşan adamlar bar. Näçe şeýle waka bolmaly. Kiminniki? Eger dünýä dymmagyny dowam etse, bu san artar. Eger türkmen halky dymmagyny dowam etse, bu sanlar diňe artar. Biz adalet isleýäris. Biz erkinlik isleýäris. Maral Annaýewa we onuň çağlaryna azatlyk. Türkmen halkyna azatlyk. Hormatly ildeşler, men ine şu çykyşymy şuň bir gynanç bilen ýetirjek bolýan zatlarym ine bir ýaş gelin, ahylly gelin, Maral Annaýewa 2 san çagat bilen tutulyp aldy. Onuň spetsoperatsiýa Interpol üstünden Gurbanyň Serdar Berdimuhammedowyň öz halkyny gyrmakda gazanan üstünde. Häzir ine şu wagt edil, şu moment Maral Annaýewany MHM iweýesinde zorlaýarlar, urýarlar, hemme zat edýärler. Kimde kim aýdar, ay gürlemeli ekeni. Kimde kim aýdar, ay gitmeli ekeni. Ýene orada, ýene orada. Ve temany başga tarafa ýorar. Ýöne men size açyk aýdym. Maral Annaýewa bizim gahrmanymyz. Şu ýaly öz durmuşyny etjek bolup, Eýrany gidip, Eýranyň Dubaýa gidip, çağajyklary bilen öz durmuşyny gowruşdurjak bolup hereket edýär. Ýani ol bir jenaýat edenok, hiç kimden pul alıp ýanky taşlanok beýleki Serdar Berdimuhammedowyň garyndaş maşynyklary ýaly. Ol bir arasy gelin. Ol näme adalatly? Adalatly görüp şonu düşündirdi. Eger şu zatlara watan düşmany bolsa, şonu aýdýan adam ýa-da o arkada zamanda karşıda akıyla bizim vatanımızı yani vatanımıza şirket getirýän bolsa ondan siz Gurbany Serdaryň sırtını ve mukaddes vatanımızı buluşturýar. İkisinin arasında ulu tapagat var. Asman bilen göw asman bilen yer ýar. Gurbany Serdar Berdimuhammedowyň sırtı bizim vatanımız hiç wagtdan bolmady, bolup biljegem bolmaz. Ol ýaxşy şow gatnaşan adamlaryň watanlary. Bizim watanymyz, Türkmen halkynyň watany. Türkmen halky egerde millet bolup galjak bolsa, Türkmen halky egerde dogrudan öz garaşçylygyny beýlik döwletler alyp barjak bolsa, ýitjekler bolsa, bir zat etmeli. Näme etmeli? Men size diýjekler, menden gowulýar. Şoň üçin
Ine men özüm akıllı, özüm öten soň akıllı öýlenýän. Utanam dokmy? Şu ýaly bir ýaş gelini getirip nasihat edýärler. Emhemen nimesinde, izolatorunda. Utanam dokmy? Ýer men Türkmenistan ilgram içip men ýene birdat watanym üçin, onuň üçin, munyň üçin hantin öz watandaşyň üçin hiç zat bilmem. Ayal maşgala mukaddesdir. Ayal maşgala bizim üçin Mekkedir, mukaddesdir. Eger bizim ayallarymyzy biz özümüz şeýlen bolsak, bizde derek ýok. Millet bolup biz hiç zat etmem. Bu sözler maňa da degişli. Şoň üçin men ýene bir aýdýan size, biz görüşmesek başgalar ýok. Dini görüşýänler ýanyp gidýär, halk tumuş bolup otýar. Biz maglumatlar ýazyp Türkmenistanda. Hemmeti dini bir mesele gitmek bilen. Hawa gidersin, hawa gazanarsyň, hawa aňradan pul ýör, jaýyn gurarsyň. Ahir gelersiň. Oşo gelin döwletinde eýýam ýaşap bolmak. Eýýam ýaşap bolmak. Näçe köp gitsen, şonça da kynlaşýar, erbetleşýär. Onsoň Türkmenistana goýun puluny puşman eder. Ine Türkmenistan, ine bizim geleceğim. Görüşmän gyra çekirip tumuş bolup ýürgerim. Sizin ykbalyňyz, hakyňyz we dogry öz işiniz. Şunu men öz efir mutaryan, biz maral anlaýy boýunça hereketler eder, etmeli hereketler eder, ýöne Türkmen halkyndan hereketlere garaşdyk. Garaşýarsam, garaşarsam, bolsa bolur, bolmasa biz onu çözdüremzok. Men akylyň iýine ýülenýän utanam. Buraya derecede agzymyzy bir ýerimizi gysyp otýar, utanam. Men diňe akyl welaýatyna ýülenemok, Mar welaýatyna ýülenýän Abdullah Urusov görgüli çykyş edip ýaş olan hanty Lewap welaýatyna ýülenýän Alşer Sahatov. Hani Alşer Sahatov? Hani näme otýarsyň? Näme dım otýarsyň? Näme näliklerini bilmek bilen ýokmy? Maşgalasy giýje oýun aglap çykyş edip ýör. Türkiýede utanam ýokmy? Öz watandaşyma hani men Lewap çäjegli, hani uzatdyr. Boş. Bizim barymyz boş. İki san kezzabın karşısına durulanda. İki san bir tursak kaç gidiyenlere karşı durulanda. Bizim barymyz boş. Oynanmam. Daha şu uzun soru yani. Balkanım Allah verdi, peygamber değil. Görgülü çıkıp halkına adatlık verecek oldu. Öyle var bana ortaya. Utanın. Azat şiif. Maşgalası bilen çıkış ediyor. Gıyıgırıya. Otursan Balkanlar. Şuun azat şiif ertisen çağın. Oturun. Gömül oturun. Ağlamam gördük. Yalvaramam gördük. Diýde çöküm gördük. Haşamet gördük. Gıyıgırmam gördük. Bunun o. Dine görüşmeli. Başka yol yok. Şoň üçin adatlyk gerek bolsa görüşün, adatlyk gerekkä bolsa da dowam edin. Gaty dogry. Menim golýan hiç zat etmeň, gezip berin. Soňuny özüňiz görürsiňiz. Hoşsam bolun, dinlik gepleşip geçelim.